Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyryz. Bagly tarap ýurdumyzda haýyr we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adynyň Meksikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Andrés Manuel López Obrador we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Meksikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli Twitterden gutdawlaryny we iňgo arduwlaryny iýerdi. Biziň döwletlerimizin arasynda gatnaşyklar bire hormat goýmagy, din hukukly hemde özara ynanşmagy esaslanýar diýip döwlet başlanmaly. Gutlu hatyna berdi. We Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nykdy. Hemde ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň geljekde de bilelikdäki taglalaryň netijesinde halklarymyzyň behbidine mundan beýlegem ösüriljekdigini ynam bildirdi. Şu ýakymda mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlanmaly. Prezident Andrés Manuel López Obrador Twitterden berkşan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk. Meksikanyň halkyna bolsa öňe gitmek hemde rowançlylary ötdi. Garaşsyz bakly tarap Türkmenistan döwletimizi alınıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne münasip ýolgular bilen üstünlükde rowanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdyňy bilen tasdiklaýar. 24 martda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrawynyň çoğunly ýaşaýyş toplamyndaky içeri işler ministrliginiň Melik Guly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplamynyň nowatdaky tapgyrynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Ýer bilen hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzyň Demirgazyk künjegini ähli bayramçylyk dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçläriniň belen ferkirde başdy Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarynyň wezipesini ýerine ýetirji. Döwlet hukuklyk Keňeşiniň sekretarinyň wezipesini ýerine ýetirji. Amanow hasabat berdi. Davranyň geçirilýän ýerine barýaka hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ussat sazanlaryň we aty watanymyzy wasp edýän aýdymçylaryň sazlaşykly çykyşlaryna tomaş etdi. Davranyň dowamynda bekişde akal tekebe döwlerimiz türkmen alawa itler görkezildi. Bularyň ählisi gadymy milli däpleri ıgrarly bolan Türkmenistanyň ýa-da döwürde okkunly ösýänligini hemde rowançlyk ýoluna bedew wad bilen önemli öňe barýanlygynyň aýdyň alamatlardyr. Davranyň dowamynda çağılar milli oýunlary gumra boldular. Bu ýerde ýaşlar bäsleşikler gurdular. Häzirki döwürde tanyp çekişmek gal milli oýunlar barha uly meşhurlygy eýe bolýar. Bu ýerde pärwanlar türkmen görüşini güýç diýinýärler. Hormat prezidentimiz medeni çykyşlar üçin ýetlenen merkez sahnanyň ýanyna saklandy. We içeri işler ministriniň harby gullukçylarynyň düzülen aýdym saat toporlarynyň çykyşlaryna tomaş etdi. Olar aýdym saatly çykyşlary joşguly tansyarlygyny goşduryp, ýurdumyzyň şöhratly taryhyny we häzirki döwründe dawrlandyrdylar. Munyň öz ösüşleriň belentliklerine tarap bedew wad bilen önemli gadam urýan ýurdumyzyň häzirki durmuşyny görkezýär. Soňra döwlet başlanmaly täze ýaşaýyş jaý toplamynyň dolanýarys binasyna Mehriban atasy, içeri işler idaralarynyň hormatly weterany, durmuş we zähmet ýoly ýaş nesilleri, türkmen eskerlerini watan söýjülük, ata watanymyza halkymyza bir kimsiz gulluk etmek ruhuny terbiýelemekde nysgolyk görelli bolup durýan Melik Guly Berdimuhammedowyň gürçük görnüşindäki heýkelini taqdim etdi. Soňra döwlet başlanmaly Serdar Berdimuhammedow täze ýaşaýyş toplamynyň dolanýarys binasyna bardy. Bu ýerde Melik Guly Berdimuhammedowyň öz burçly muzeyi döredilipdir. Bu muzey 2020-nji ýylyň 20-nji noýabryny içeri işler ministrliginiň ýaşaýyş jaý toplamynyň birinji tapgyrynyň ulanmaga berilen gününe açyldy. Onu arxiv materiallary, durly resmi namalaryň şahadatnamalaryň şol sanyna döwlet sylaglary hemde harby atlar bardaky şahadatnamalaryň nusgalary, suratlary jemlenipdir. Aýratyn diýwarlykda arkadamyz Gurban Guly Berdimuhammedowyň ene atasy bilen düşen maşgala arxiwinden alynan suratlar. Şeýle döwlet başlarymyzyň atasynyň jemgeçilik işi bardy gurrun berýän suratlar ýerleşdirilipdir. Şeýle bu ýerde Melik Guly Berdimuhammedowyň goşgularyna aýratyn orun berilipdir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ali türkmen eskerleriniň iň gowy däplerini münasip dowam etdirjek ýaşlaryň harby watançylyk terbiýesine berilýän üns döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolmagyny alýar. Ýurdumyzyň baý taryhy, ata-babalarymyzyň hemde ömrüni watany gulluk etmäge başlayan ruh bilen adamlaryň öçmez ýetmez edermelligi ýaş watan gorguçylar üçin iň gowy görellidir diýip ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkirde başda aýtdy.
Hemde harby hukuk goraýjydarlaryň ýolbaşlaryna harby gullukçylaryň watançylyk terbiyesi boýunça işleri ýokary derejede geçirmek bilen baglanşykly anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başdanymaz binadan çykyp bu ýerde mäkem köküron tut agagyny synlady. Bu agagy öz döwrüne nesilleriň dowamatlygynyn nişan hökmünde arkadagymyz Gurban Guly Berdimuhammedow oturdypdy. Soňra hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu ýere ýygnananyň şowkly el çarpışmalar bilen täze ýaşaýjy toplumynyň merkezi gireligidäki toý bagyny kesi. Döwlet başdanymyz toplumyň şägi bilen gidip barşyna türkmen alabaýlary bilen geçirilýän turgunluşyklar synlady. Olar şeýeligi, öwrüdilýän usullary el almagy bolan ukyby hemde ýynnamlygy bilen turgunluşyň ähli ugurlaryny ýokary derejede amala aşyrýarlar. Şeýle bu ýerde ajaýyp ahalteki atlarynyň gezmediýän pursatlar görkezildi. Ýeri gelen aýsak bu ýerde görkezilýän alabaýlar we bedewler ýurdumyzyň içeri işler ministrligine degişli merkezlerde we toplumlarda ösdürilip ýeşirilýär hemde seýslenýär. Halkara ahaltek atçylyk assosiasiýasynyň we halkara türkmen alabaýlar asosiasiýasynyň ýolbaşdy. Hormatly prezidentimiň ýedigiderli taglap netijesinde göz başyny asyrlaryň jümüşinden alyp gaýdýan atşynaslyk we içşynaslyk milli däpleri häzirki zamanyň ruhuny laýyk derejedäki ösüş ýoluna düşdi. Täze ýaşaýyş toplumynyň çäginde guralan aýdym saly çykyşlarda sport bätleşiklerini hukuk goraýjydarlaryň wekilleriniň çykyş edýänliklerinden bellemek gerek. Umuman bu ýerde tutuş ýurdumyz ähmiýetli uralan dabara hakyky türkmen toýlaryny mahsus ruh welentlik we joşguny bilen dowam etdi. Aşgabatda ak mermerli binalaryň ýaşaýjy toplumlarynyň köçeleriň depkilini guruluşlary hemmeleri haýrany goýýar. Ähli kunjokda ýaşaýjylar gurulyp her ýyly müňlerçe maşgalalar jaý toýlaryny toýlaýarlar. Türkmenistan İçeri İşleri Ministrliginiň Melik Guly Berdimuhammedow adyna ýaşaýjy toplumynyň nowatdaky tapgarynyň açylmagy munyň aýdyň beýanlar. Bugun täze jaý göçüp gelmek bagtyna münasip bolan İçeri İşleri Ministrliginiň Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň sürüjisi Ýalmyran Şüliýew hormatly prezidentimizi öz öýüne hormatly mehman hökmünde gelmegini haýyş etdi. Gadim döwürlerden merjaý toýun tutmak adamlaryň durmuşyny aýratyn ähmiýetli waka hasaplanýar. Hemde toy güni asırlaryň dowamyny emele gelen milli däpler berja edilýär. Häzirki wagtda şol däpler hem täze many mazmuny bilen baýlaşdyryldy. Täze jaýyň howrusyndaky bayramçylyk dabrasam, munyň aýdyň sultnamasy boldy. Hormatly prezidentimiz öýe girip maşgala agdalaryny täze jaý bilen gutdy. Täze jaý göçüp gelenler halkymyz hakyny edýän aladasy we ýokary derejeli ýaşaýyş durmuş şertleriniň dördülýän üçin döwlet başdanymaz Serdar Berdimuhammedow ýene bir ýerde goşalyk sözlerini aýtdylar. Şeýle-de täze jaý göçüp baran köp çağaly maşgala döwlet başdanymyzy ýurdumyzyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurundyrmak meselelerini ulun serýän üçin tüýtürekden hoşarlyk bildirdi. Häzirki wagtda raýatlarymyz ähli amatlykları özüni jemleýän şeýle ajaýyp jaýlarda ýaşamagy hemde çağlary terbiýelep ýetirmäge mümkinçilik aldylar. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň abadançylygy barada hymet taraplyň aladanyň häzirki döwürde ýurdumyzda amalanşyrylan düýp özgörtmeleriň esasy ugurdugyny beledi. Bularyň ählisi Aşgabatyň ajaýyp keşfini öz beýany tapýar. Diýarymyzda köp çağaly maşgalalaryň durmuş taýdan gorulmagyny üçin etmäge, olar hymet taraplyň gollamagy, bu şäherleri kanunçylyk derejesine berkitmäge gönükdirilen toplumlaryň şäherleri amalanşyrylýar. Şunun bilen birlikde harby gullukçylaryň olaryň maşgal agdalarynyň hukuk hemde durmuş kepiliklerini döretmeň harby özgörtmelerini ileri tutulýan ugurlarynyň birdigi bellenli. Şunun bilen manlykda döwlet başdanymaz harby hukuk goraýjydarlaryň işgärlerini we olaryň maşgal agdalarynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlegem gowlanyryljakdygyny, olar üçin döredilýän ýeňillikleriň netijeliginiň ýokurlandyryljakdygyny nokdady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow öý eýelerini toý sowgatlaryny oşurdy we maşgal agdalaryny täze jaý toýlar bilen ýene bir gede gutlady. Hemde olara abadançylyk bagtly durmuş ardy etdi. Hormatly prezidentimiz täze öýe göçüp baranlaryň haýyşy boýunça olar bilen ýadygärlik surusy düşdi. Bagtly maşgalanyň agdalary ähli amatlyklaryň köýlerini görüp ýaşamak üçin döredilýän şertler üçin ýene bir gede tüýsürekden hoşarlyk bildirip, arkadagy Serdarymyza hoşarlyk nişan hökmünde däp bolan toý düwünçügini oşurdy. Hormatly prezidentimiz otoglaryň ýerleşdirilişi we bu ýerde maşgal agdalar üçin döredilýän şertler bilen mylyklandy. Täze jaý özüne giň eýwany, uly mehmanhana hemde umum otoglary, döwrwap, durmuş tehnikalary we mebeller bilen üçindilen aşhana, naharhanany hemde hojalyk otoglaryny birleşdirýär. Jaýyň timarlamak işlerini döwrwap ferişdeler ulanly, her bir ýanyşgerler gowna jaý derejede abadanyşdyrylypdyr. Bu ýerde köçeleriň uguruny hemde jaýlaryň golaýyny saýaly baglar oturdurylypdyr. Munyň özü toplumyň çägine degişli ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagyna aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Soňra döwlet başdanymyzy ýurdumyzyň harby hukuk goraýjydarlary tarapyndan ösdürip ýeşdirilýän göýök bakça ekinleriniň we meweleriniň şeýle öýündirilýän azyk önümleriniň sergisini synlady. Degişli düdümleriň kömekçi hojalyklaryny ösdürip ýeşdirilýän ter owy hojalyk önümleriniň bu edarlaryň şahsy düdümlerini üpçün edýänligini bellemek gerek.
Sergide görkezilýän et önümleriniň durly görnüşleri dabara gatnaşyjylaryň ünsüni özüne çekdi. Şeýle hukuk goraýjylaryň kömekçi hojalyklaryna baglyçylyk bilen meşgullanýanlygyny aýratyn bellemeli. Şeýle bu ýerde ýylaçkanlarda we açyk meýdany ösdirilip ýetişdirilen göw önümleriň bir näçe görnüşleri, mundan başga da gaýtadan işlenilen we gaplanylan önümler görkezildi. Fergide şeýle kömekçi hojalyklary ösdirilip ýetişdirilen kunjydan ýurdumyzda ilkinji gedek öňürlen kunjy ýagy görkezildi. Bu önümiň ulanmagy onuň hoşwy ýyfy hemde kesel bejerji kiyasetler bilen hem şertlenirilenler. Bundan başga da harby hukuk goraýjylaryň kömekçi hojalyklaryny balarçylyk hojalygyny ösdirmäge de uly ähmiýet berilýär. Munyň şeýledigini şu fergide de görmek boldy. Bularyň ählisi halkymyzyň afykdylygyny we parahat durmuşynyň tertip düzgünlüğiniň goragyna duran harby hukuk goraýjylaryň kärhanlaryň önürýän önümleriniň diňe bir bölegdir. Hormat prezident fergi bilen tanışyp, harby hukuk goraýjylaryna degişli kömekçi hojalyklaryň işini kämilleşdirmek boýunça mundan beýlegem degişli çälleriň görülmeginiň berurdygyny belledi. Harby gullyň we sport hemde zähmet bilen işçiň meşgullanmagyň fazlaçly utgoşdurylmagy, harby hukuk goraýjylaryň şahsy düzüminiň saglygyny berkidip, köp asyrlyk milli däpleri wepalyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar diýip döwlet başlygyny aýtdy we bu edaralaryň ýolbaşçylaryna anyk taşyryklar berdi. Fergini synlanyndan soň hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hemmeleri alyp barýan işlerini üstünlükleri ardy etdi we bu ýerden ugrady. Bu ýerde guralan şanly waka ýurdumyzyň asyrlar aşyp gelýän milli däpleri ıgrarlygyny we mehriban watanymyzyň döwlet başlarymyzyň paýhasy ýolbaşçylygyny ötüşiň rowançlyklaryň belentliklerine tarap önemli gadam urýanlygynyň nowatda beýany urly. 25 martda hormatly prezidentimiz sanly ulgu markaly ministrler kabinetiniň meclisini geçirdi. Onu ministrler kabinetiniň täze düzümini düzmek bilen magly meselelere we resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlaryny feredildi. Şeýle ýurdumyzyň durmuşy degişli möhüm meseleleriň bir näçe hem aral maslahatçyly. Döwlet başlarymyz meclisiň gün tertibini yglan edip, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakynda karara gol çekdi. Ministrler kabinetiniň düzümi ministrler kabinetiniň başlygynyň 9 orunmasarynyň 17 ministerden we 20 sany puwduklyň dolundyryş idarasynyň ýolbaşçysyndan ibaratdyr. Hormatly prezidentimiz hökümeti düzmegi, maliýe, ykdysadyýet we bank toplamyna gödäwçilik edýän ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasaryny wezipe bellemekden başlady. Mälim bolýar bu toplamy ýurdumyzyň durmuşyny ören möhüm ähmiýete eýdir. Bu puwduklaryň öňünde goýulan wezipeleriň üstünlükli durmuşy geçirmek bolsa, garaşdy watanymyzyň mundan beýlegem gülle besmegini üpçünedir diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysady, bank we halkara maliýe guramalary meseleleri boýunça orunmasary wezipesine Muhammedow bellenli. Döwlet başlarymyz onuň maliýe we ykdysadyýet bilen magly durly wezipelerde baý iş tejribesiniň bardygyny bellep, onuň bu wezipeni oňorjokdugyny anam bildirdi. Şeýle Muhammedow garaşdy döwletleriň arkalaşygyny agdaý ýurtlaryň ykdysady geňeşine Türkmenistanyň wekil hökümünde de bellenli. Öz nowatyny wezipe täze bellenen vice-premier Muhammedow bildirilen anam üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimiz gödäwçilik edýän ulgamynyň mundan beýlegem üstünlükli işlemi üçin ähli taglalary etjekdigini anandyrdy. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow ykdysadyýety mundan beýlegem ösdirmek we kämilleşdirmek, bazar gatnaşyklaryny geçirmek boýunça täze vice-premieriň gödäwçilik edýän toplamynyň öňünde duran ileri tutulýan wezipeler barda edip, ilkinji nowatda milli ykdysadyýetimiziň ötüş depgini saklap galmagyny, hemde mundan beýlegem ýokary depgiler bilen ösmegini üpçün etmeň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň täze orunmasaryna işini üstünlükler ardy edip degişli permana gol çekdi. Soňra hormatly prezidentimiz oňyň iş tejribesini göz öňüne tutup toýly we ilim, bilim, saglyk goraş we beýleki degişli ulgamlary gödäwçilik edýän vice-premier wezipesini galdyrmak barada karara gelenini aýtdy. Alim we bilim biziň üstünlüklerimiziň hemde öňe gitmegimiziň binýatlyk esasy bolup durýar diýip döwlet başlarymyz belledi. Milli ilim we bilim ulgamlaryny ýergiderli kämilleşdirmek, hususan ýokary hünärli ýaş işgärleri, alymlaryň täze neslini taýýarlamak, bu urdu halkara hyzmatdaşlygyny ösdirmek, berkarar döwletimiziň özgörtmeleri amala aşyrmak siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryny görkezildi. Hormatly prezidentimiz hökümet başlygynyň orunmasaryna üstünlükler ardy edip, onu wezipe bellemek hakynda permana gol çekdi. Vice-premier bildirilen anam üçin Türkden hoşalyk bildirip, gödäwçilik edýän ulgamynyň öňüne durýan gaýry goýulmasy wezipeler üstünlükli çözmek üçin ähli taglalary etjekdigini anandyrdy. Soňra döwlet başlarymyz Mehmedowa ýüzlenip, oňyň iş tejribesini göz öňüne tutup, ony medeniýet ulgamyna gödäwçilik edýän ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary wezipesini galdyrmak barada karara gelenini aýtdy. Medeniýet ulgamyna siýasata ýurdumyzy durnukly ösdirmek strategiýasynyň esasy şertleriniň biri hökümine garalýar diýip hormatly prezidentimiz belledi we munyň täze hökümetiň öňünde duran
çözülmeli wezipelerin keskitleyici, ileri tutulýan uğurdugyny notady. Şunun bilen malykda ilaty medeni gymmatlyklar bilen has giňden tanıştyrmak, şahsiýeti, ruhy we ahlak taýdan ösürmek, durmuş hemde ykdysady özgörtmelerde medeniýetiň ornuny güýçlendirmek üçin täze şertler döretmegiň berurdugy bellenli. Hormatly prezidentimiz degişli permany gol çekip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamasaryna işinde üstünlükler arzu etdi. Vice-premier bildirilen ýokary ynam üçin döwlet başlanmada tüýsürekden hoşallyk bildirip, gözüňne goýulan jogapkärlik wezipeler üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli güýç gaýratyny, bilimini we toplanan tejribesini gaýgyrmajakdygyny hemde tutanýerli zähmet çekçekdigini anandyrdy. Meclisiň dowamyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň binýatlyk puwda bolan neft gaz toplamyny mundan beýlegim ösdürmek, garaşly döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birdigini notady. Döwlet başlarymyz oňyň iş tejribesini nazar alyp, Abdurrahmanow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň neft gaz puwdagynyň meselleri boýunça ornmasary wezipesini bellemek barada karara gelendigini aýtdy. Şeýle vice-premieriň üstüne sowda, ykdysady, ilmi we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Korey toporunyň, sowda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Owgan toporunyň, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Ermen toporunyň, sowda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Saud toporunyň we Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň taslamatyny durmuşa geçirmek boýunça ýol başy komissiýatyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenildi. Hormatly prezidentimiz hökümet başlygynyň ornamasaryna ýüzlenip, gödäwçilik edýän puwdoklarynyň ýolbaşçylarynyň esasy ünsüni ilkinji nowatda önümçilik tapşyryklarynyň gyşarnyksyz ýerine ýetirmegini, puwdoň mali ykdysady ösüşini, önümiň ýokary düşewüntli bolmagyny gazanmagy çekmeliligini notady. Kontinentara Türkmen, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçişiniň gurulşygyny ahyryna şeýle ýerine ýetirmek gaýry goýulmasy wezipeleriň hataryny görkezildi. Şunun bilen birlikde galkynyş gaz känni geljek uly bolan beýleki neft gaz ýataklaryny mundan beýlegim özleşdirmek dowam etmeň, ýurdumyzyň tebigy baýlyklaryny has şalt depkini özleşdirmek maksady bilen daşary ýurtmaý goýumlaryny köpräk çekmeň wajypdygyny notady. Hormatly prezidentimiz degişli permany gol çekip vice-premier işini üstünlükler arzu etdi. Vice-premier döwlet başlarymyzda bildirilen ynam üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimiz neft gaz toplamynyň işini mundan beýlegim kämilleşdirmäge gönükdirilen wezipeleriň öz wagtyna ýerine ýetirmek üçin ähli tagalar etjekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentimiz oňyň iş tejribesini göz tutup, Orazgelli we owakyjylyk ulgamyna gödäwçilik edýän Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesini belledi. Şeýle vice-premieriň üstüne sowda, ykdysady, ilmi, tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toporunyň we suw hojalyk meseleleri boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek hökümetary toporunyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenildi. Şeýle hökümetiň başlygynyň ornmasary aralyk halat etmek halkara ganatynyň müdiriýetiniň Türkmenistanyň agzat hökümine bellenildi. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň agrar puwdagyny ösdürmegiň döwlet strategiýasyny durmuşa geçirmekde esasy ornuň degişligini belläp, bu orada esasy owakyjylyk önümleriniň öndürilýän möçberlerini artdyrmagyň ören möhüm we esasy wezipeleriň birdigini notady. Hormatly prezidentimiz Orazgelli we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesini bellemek hakynda permany gol çekip, oňa jogapkärlik işini üstünlükler arzu etdi. Vice-premier bildirilen ynam üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyzy OWSN toplamynyň öňünde goýulan wezipeler çözmek üçin ähli tagalar etjekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentimiz oňyň iş tejribesini göz tutup, pürçek we gurulşyk toplamyna gödäwçilik edýän Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesini belledi we onuň üstüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary Türkmen Ukrain toporunyň Türkmen böleginiň başlygynyň borçlary ýüklenildi. Döwlet başlarymyz vice-premieri ýüzlenip, puwdoň öňünde çylşyrmly we möhüm wezipeleriň durýanyny belledi. Sizin gödäwçilik edýän gurulşyk, energetika, awtoýollar ulgamy boýunça ministrlikleriňiz we puwdok edaralaryňyz ýurdumyzy özgörtmek boýunça bellen mailnamalarymyzy ýerine ýetirmekde öňde barjy puwdoklar bolmalydyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Türkmenistanyň Senat toplamynyň öňünde möhüm wezipeleriň durýanlygy ýene bir gezek bellenildi. Aşgabat sitiniň gurulşy boýunça işler dowam etdirmek geljek uly mailnamalaryň hataryny kesitlendi. Döwlet başlarymyz şeýle owakyjylyk maksatnamasynyň durmuşa geçirişine gödäwçilik güýçlendirmegiň berurdugyny notady. Şu maksatnama laýyklykda binalaryň we diskalaryň ýokary hili gurulmagyny hemde bellenen möhletlerde ulanmaga berilmegini gyşarnyksyz üpçün etmek möhümdir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow degişli permany gol çekip, vice-premier işini üstünlükler arzu etdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary bildirilen uly ynam üçin döwlet başlarymyz tüýsürekden
hoşalyk bildirip, öňde goýulan jogapkärli wezipler üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli güýç gaýratyny, bilimini we toplan tejribesini gaýgyrmajakdygyna hemde tutan ýerli zähmet çekjekdigini anandyrdy. Soňra hormat prezident bu oňyň iş tejribesini nazar alyp, Glyjewi Ministrler Kabinetiniň başlygynyň sewda toplumyna gödäçilik edýän ornmatar wezipetini galdyrmak barada karara gelenini aýtdy. Şerde vice-premieriň üstüne bilelikdäki Türkmen German iş toporunyň ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toporunyň ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Azerbaýjan toporunyň hemde ykdysady ilim tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Kazak toporunyň Türkmen bölüginiň başlygynyň borçlary ýüklenildi. Belenşýany sewda ulgamy hususy telekeçilik milli ykdysadymyzyň ören möhüm pudoklary bolup durýar. Dokma senatynyň kuwatyny artdyrmak boýunça işler güýçlendirmek hemde bu pudok ösdürmäge döwletimiň tarapyndan goýberilýän ägirdüli serişçileriň öz netijelerini bermegini üpçün etmek gaýry goýulmasy wezipeleriň hataryny görkezildi. Asırlardan göz başalayan haly dokumaksyň odam biziň bakatyny hiç zat bilen ölçäp bolmajak milli kymmatlyklarymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýar diýip hormatly prezident sözüni dowam etdi we vice-premiera degişli tapşyryklar berdi. Sewda senat idarasy ýurdumyzda öndürilen haritler işiň mahabat ynyrmanlar diýip döwlet başlarymyň noktada. Hormatly prezident telekeçilik barda edip, geljekde milli ykdysadymizi ösdürmekde hususy telekeçiligi ören möhüm ornuň berilýändigini gözüňde tutup, döwletimiziň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň işini hemişe gollap gelendigini we geljekde de gollajakdygyny bellädi. Öňde duran wezipeler laýyklykda döwlet haritçi mal birjasy ýurdumyzda öndürilip daşary ýurtlara iýerilýän haritler satmak şeýle haritler ýurdumyzda iň arzan bahalardan getirmek meselelerine ören ul üns bermeliler diýip döwlet başlarymyz bellädi. Döwlet başlarymyz degişli permana gol çekip vice-premier Glyjewi işini üstünlükler ardyp etdi. Vice-premier jogapkärli wezipe bellenen üçin hormatly prezident bu da tüýtürekden hoşallyk bildirip, öňde goýulan wezipeler üstünlükli ýerine ýetirmek üçin güýç gaýratynyň gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Mejlisiň dowamynda oňyň iş tejribesi gözüňde tutulyp, Çakyýew ulaw we aragatnaşyk toplumyna gödäçilik edýän Ministrler Kabinetiniň ýanyna ulaw we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory wezipetini bellenli. Şeýle agentligiň ýolbaşçynyň üstüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Belarus toporunyň Türkmen bölüginiň başlygynyň borçlary ýüklenildi. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly ulawlar we aragatnaşyk ulgamy milli ykdysadymyzyň beýleki pudoklaryny toplumdan ösürmekde möhüm orna elýär. Bu aýratynam täze demir ýollary gurmaga we bar bolan demir ýollary döwürwaplaşdyrmaga degişdir. Hyzmatlar ulgamyny ören ýokary derejäge çykarmak işiň ileri tutulýan meýilnamalarynyň hataryny görkezildi. Bu meseleler diňe bir demir ýol ulgamyny däl esem, ulagyň beýleki ähli görnüşlerini şolfan awtomobil, howa we suw ulaglarynyň ýolbaşçylarynyň hem hemişe üns merkezinde bolmalydyr diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Howa menzillerini mundan beýlegem döwürwaplaşdyrmagy, hemde gurumagy dowam etdirmek, Jebel şäherçesinde gurulýan howa menziliniň gurulşygyny tamamlamak gaýry goýulmasy wezipeleriň hataryny görkezildi. Döwlet başlarymyz degişli permana gol çekip, Ministrler Kabinetiniň ýanyna ulaw we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktoryna işini üstünlükler ardyp etdi. Hormatly prezident bu da bildirilen ynany üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, agentligiň ýolbaşçy bellenen meýilnamalary durmuşa geçirmek üçin ähli tagalary etjekdigini anandyrdy. Döwlet başlarymyz wezipe bellemek bilen magly indiki mesele geçip, oňyň iş tejribesini gözüňde tutup, Meredowy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri wezipelerini galdyrmak barada karara gelenini aýtdy. Şeýle onuň üstüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toporunyň, hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý komissiyasiniň, Türkmen Ýapon ykdysady komissiyasiniň, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Iran toporunyň, Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki komissiyasiniň, sewda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Katar toporunyň, bilelikdäki Türkmen Pakistan hökümetara toporunyň, sewda ykdysady, ilim we tehnologiýa hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Hindi toporunyň, sewda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Sloven toporunyň, Türkmen bölüginiň başlygynyň borçlary ýüklenildi. Şonuň ýaly Meredow Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň işleri bardy. Türkmenistanyň milli toporuny, Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasyndaky özara düşünmek hakyndaky ähtnamanyň çäklerini dürdilen strategik maslahat beriş geňeşine ýolbaşçylyk eder. Şeýle ol Türkmenistanyň Hadar deňiziniň meselelери boýunça pudogara toporunyň başlygy wezipetini
bellenliýär. Döwlet başlarymyzy hökümetiň ýaňy ýakyny geçirilen meclisinde Daşary işler ministrliginiň öňünde durýan wezipler aralyk maslahatçylaryny hemde bir tarap döwletimiziň daşary siýasat urunyň ýakyn ýyllar üçin konsepsiýasynyň kabul edilendigini belledi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow bir tarap Türkmenistanyň dünýädäki awraýyny hasyn berkitmek üçin daxily ministrlikleriň we pudok edaralarynyň gatnaşmagyny bu konsepsiýany dowly möçberde durmuşa geçirmek işini vice-premieri Daşary işler ministriniň ýolbaşçysyny üstünlükler ardy edip değişik resminamalary gol çekdi. Vice-premier Daşary işler ministri bildirilen uly önem üçin döwlet başlarymyzy tüýsürekden hoşallyk bildirip öz öňünde hemde ýurdumyň Daşary işler ministrliginiň öňünde goýulan jogapkärligi we möhüm wezipler çözmek üçin güýç gaýratyny, tejribesini we bilimini gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Soňra hormat prezident bu oňyň iş tejribesini gödüňde tutup Amanawy ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary wezipesini galdyrmak barada karary gelendigini habar berdi. Döwlet başlarymyzy vice-premier döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretaryny ýüzlenip alyp barýan işiniň aýratynlygyny gödüňde tutup har hukuk gorajdadarlaryň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipleri döwlet howpsuzlyk keňeşiniň meclisinde serediljekdigini belledi. Hemde değişik resminama gol çekdi. Hökümet başlygynyň ornmasary, Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary, ýurdumyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlygyna bildiren ul önem üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, öňde duran wezipler ýerine ýetirmek üçin güýç gaýratyny we bilimini gaýgyrmajakdygyny, mukaddes borjy wepaly boljakdygyny anandyrdy. Meclisiň dowamyna gol çeken değişik resminama laýyklykda vice-premier Purçekow, Aşgabat şäkeri vice-premier Glyjew, Ahal welaýaty vice-premier Muhammedow, Balkan welaýaty vice-premier Uradgelliýew, Daşowr welaýaty vice-premier Abdurrahmanov, Lewap welaýaty vice-premier Toýliýew, Mar welaýaty boýunça jogapkär edilip bellenli. Soňra hormat prezident ministrler kabinetiniň agdalaryny ýüzlenip, täze hökümeti bir aýyň dowamyna düzmek barada kanuny laýyklykdy, gödäwçilik edýän pudoklaryň ýolbaşçylaryny wezipe bellemek üçin munasip adamlary bir hepden dowamyny hödürlemek tapşyrdy. Döwlet başlarymyzy ähli derejelerdäki ýolbaşçylardan ören berk talap ediljekdigini uýdurup, her bir ýolbaşçynyň ören netijeli işlemegini, halkymyzyň bekbidiniň gujur gaýratyny, bilimini we tejribesini dol ulanyp zekmet çekmek üçin ýolbaşçylary üns bilen seçip almaň wajypdygyny aýtdy. Bellenşýän ministrlikleriň we pudok edaralarynyň ilkinji nowatda çözmeli bu wezipelerini men Türkmenistanyň prezidentiniň wezipe girişmek dawrasyny eden çykşymda belläp geçdim diýip döwlet başlygyny aýtdy. Hökümetiň öňünde ilatyň girdejilerini we ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlandyrmak, şäherlerde we owalarda talabalyk ýaşaýyş durmuş şertlerini öpçün etmek esasy wezipe hökmüne goýuldy. Bu wezipeler durmuşa geçirmek üçin geljek 7 ýylda döwletimizi ösdürmek, prezident maksatnamasyny işläp taýýarlamak hemde ministrler kabinetiniň meclisinde seretmek tapşyryldy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredowa söz berdi. Ol Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyk meselelleri boýunça hasabat berdi. Şonuň bilen maglykda vice-premier Daşary işler ministriniň ýolbaşçysy Türkmenistanyň başlangyjy bilen şu ýylyň 15 martyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy özüniň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde durnlukla çygadylmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryny girizmek atly kararnama Milletler Birleşiginiň ähli agza ýurt tarapyndan bir agzdan kabul edildi. Bu kararnamanyň dörüjüleri bolup 62 sany döwlet çykyş etdi. Mundan başga baş assambleýanyň mejlisinde Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň halkara sowda goýunçy komissiýasynyň agdalygyny 2022-2028-nji ýyllar döwür üçin saýlandy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri, döwlet başlanymy garaşdyrdy. Bir tarap watanymyzyň daşary siýasatynyň nowatdaky uly ýeňiş bilen tüýsürekden utlady. Hormat prezident hasabat diňläp hemde mejlise gatnaşjylary we ähli watandaşlarymyza ýüzlenip, häzirki döwürde edil watanmy Türkmenistanyň sewitde durnlukly ötüşi we howpsuzlyk üçin etmekde esasy orlaryň birini eýleýän, dünýäde ul awraýdan we hormatdan peýdalanýan döwletdigini aýtdy. Bir tarap döwletimiz Birleşmiş Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk putulandyrmagy möhüm ähmiýet berýär. Türkmenistan awraýly halkara guramalaryny möhüm başlangyçlar ýygyderli öňe sürüp gelýär. Häzirki döwürde biziň ýurdumyz kabul edilen rezolýusiýalary durmuşa geçirmek boýunça halkara derejesindäki şäherlere işiň gatnaşýan. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly ýaňy ýakyny da haf takygy şu ýylyň 15-nji martyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisinden garaşdy ýurdumyzda bu ýsonlarjy habarlaryň bir wada ikisi gelip gowuşdy. Bu mejlisi Türkmenistanyň başlangyjy esasynda we Birleşmiş Milletler Guramasynyň agda döwletleriň 62-siniň awtordaş bolup çykyş etmegine durnlukly çygadanmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryny girmek atly kararnama bir agzdan kabul edildi.
Özü Türkmenistan Döwletimiz Birleşmiş Milletler Guramasynyň Halkara Sewda Gowy Komissiýasynyň agdalygyna 2022-2028 ýyllarda urçyn saýlanly. Şunuň bilen maglykda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemmeleri ýurdumyzyň halkara derejesinde adawraýyny belinde götürýän bu möhüm ähmiýetli wakalar münasibetli tüýsürekden utlady. Garaşsyz ýurdumyzda beden terbiýany we sporty dünýä derejesinde ösürmek, jemgyýetimizde sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak arkaly halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdyn we ruhtaýdan kämil ýaşlary ýetişdirmek üçin ul alad edilýär. Şoňa görä ýokary derejeli sporty we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek Türkmenistanyň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Şonuň bilen maglykda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 2018-nji ýylda Milletler Birleşiginiň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi aglan etmek hakynda kararnamasynyň garaşsyz ýurdumyzyň başlangyjy boýunça hödürlenenligini belledi. Berkarar döwletimizde her ýyl ýetgiderli görnüşde durly ýaşdaky watandaşlaryň müňlerçesini jemleýän köpçülikden velosipedli ýürüýüşleriň gurulmagy. Awtolawsuz günüň aglan edilmegi türkmen jemgyýetine inni asyrly däwe urly. Şunuň bilen maglykda 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine bütün dünýä velosiped gününe başlanyp, velosipediň ähmiýetini görkezmek, ýol hereketiniň howpsuzlygyny we ekologiýa awadançylygyny wagt etmek bardak çäler ölçüni alýan. Velosiped sürmek boýunça iň köp faal ýerleşdirmeniň gatnaşmagyny okuw sapagy geçirildi. 2019-njy ýyly bolsa Aşgabatdaky Olimpiýa şäherjigini 2019 velosipedçiniň gatnaşmagyny iň dowamly bir nizamly velosipedli ýürüýüş geçirildi. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen bu iki şäheriniň Guinness Rekordlar kitabyna girdilendigini uly buýsanç bilen belledi. Bütün dünýä velosiped gününi ebedileşdirmek maksat bilen paýtatymyzyň ajaýyp keşfini görüp berýän velosiped binasynyň açylmagy bolsa, garaşsyz ýurdumyzda ulyň ýokary ekologiýa görnüş hasaplanýan velosipede berilýän uly ähmiýetiň aýdyň suwtnamasy boldy. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň Halkara Sewda Gowy Komissiýasynyň agdalygyny 2022-2028 ýyllarda urçyn saýlanmagy bilen magly mesele geçip, munyň möhüm ähmiýetli waka bolup, garaşsyz watanymyzyň awraýy goşanlygyny belledi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň başlangyjy esasynda durnuk ötüşik adamlar üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik uluglaryny gerdirmek atly kararnamanyň kabul edilmegi. Hemde Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň Halkara Sewda Gowy Komissiýasynyň agdalygyna 2022-2028 ýyllarda urçyn saýlanmagy münasibetli meclise gatnaşjylary ýene bir gede kutlap, hemmeleri berkjan saglyk, uluk ömür egsilmet bagyt hemde maşgala awadançylygyny arzuw etdi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başlarymyzy iň ýokary wezipe halkymyň tarapyndan bir agzdan saýlanmak bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we meclisiniň adyndan ýene bir gedek tüýsürekden utlady. Arkadaşmy şeýle-de vice-premierleri jogapkärlik wezipeleri bellenilmek bilen tüýsürekden utlap, olary Türkmenistanyň prezidentiniň ynamyny ödäp, ýurdumyzyň mehriban halkymyzyň awadançylygy we ata watanymyzyň güllep etme uğruna alyp barýan işlerine uly üstünlükler arzuw etdi. Mälim bolýan ýurdumyzda ýene-de bir hoş habar gelip bolşdy. Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisinde ýurdumyzyň başlangyjy esasynda durnukly düşük azanmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik uluglaryny girdirmek atly kararnama bir agzdan kabul edildi diýip halk maslahatynyň başlygy sözünde dowam etdi. Şeýle-de Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň Halkara Sewda Gowy Komissiýasynyň agdalygyna 2022-2028 ýyllar aralygynda döwür üçin saýlanly. Bu edýet watanymyzyň durmuşyny ören uly syýasy wakadyr. Ýurdumyzyň asyrly başlangyçlarynyň bütün dünýäde gollugy tapýanygynyň aýdyň suwtnamasy hemde bir tarap döwletimiziň alyp barýan insanperwer işleri we daşary siýasatynyň Milletler Birleşigi tarapyndan dol ikrar edilýändiginiň ýene bir nişanydyr diýip hormatly arkadaşymyz aýtdy we hemmeleri bu şanly waka bilen tüýsürekden utlady. Ata-bawlarymyzyň bütün adamlarda goýan mirasy bar. Halkymyzyň müňgünliklaryň dowamyny pähim paýgasy, watansöýçilik, insanperwerlik durmuş kadrlary, asylly milli häsiýetleri we baý ruhy dünýäsi kemale geldi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň belleşi ýaly, biziň pederlerimiz öz döwlet ýolbaşçylary barada pähimli sözler öredipdirler. Şunuň bilen olar döwleti üstünlükli dolandyrmakda, ýurdu ösdürmekde, halkyň awadançylygyny ýokurlandyrmakda ýolbaşçylary köp zadyň baglygyny aýratyn belläpdirler. Häzirki döwürde äkli derejedäki ýolbaşçylary şol sanyny sizde
garaşda ýurdumyň we geljekki nesilleriň akbaly üçin uly jogapkärçilik ýüklenýär diýip hormatly arkadamy aýtdy. Milli Geňeşiň halk maksadynyň başlygy ýolbaşçylaryň her biriniň milli makfatnamada gözüňde tutulan gözepleri öz wagtynda we ýokary hili ýerine ýetirip, ýurdumyň geljek ösüşiniň, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagynyň bäkbidine öz münasip goşandyny goşşokdugyny berk önem bildirip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesinde bellenmek bilen ýene bir gede gutdady we olary berk jan saglyk alyp barýan işine üstünlükler ardy etdi. Soňra arkadamyz hormatly prezidentimize şahsy haýyş bilen ýüz tutdy. Siziň bilşiňiz ýaly men inni 40 ýyl bäri ýolbaşçy wezipede işleýän, 25 ýyl siýasat bilen meşgul bolýan. Şu döwürde işin köp bolanlygy bilen magly men doly derejede diňjalyk bilmedim diýip arkadamyz aýtdy. Şoňa görä özüne 1 aprelden zähmet ruhsatynyň berilmegi barada haýyş bilen ýüz tutdy. Şu döwürde öz täze kitaplarym tamamlap bilerdim. Şu ýyl gözüňde tutulan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumy, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň dinanlar dialoguny we beýleki halkara çälerini ýokary derejede geçirmek üçin hem gowy taýýarlyk görürdüm diýip arkadamyz belledi. Şeýlede diňjaş döwründe Milli Geňeşiň halk maksadynyň başlygynyň wezipe borçlaryny wagtlaýyn ýerine ýetirmegi Babaýewiň üstüne ýüklemek baradaky haýyş beýan edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow arkadamy diňläp bu haýyşyň kanagatlandyryljagdygyny belledi. Soňra döwlet başlarymyz meclise gatnaşjylary ýyldanıp durnukly şu äklimi parahatçylygy öpüşün etmäge gönükdirilen Türkmenistanyň başlangyçlaryny durmuşa geçirmekde halkara parlamentary hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine we giňeldilmegine möhüm orun berilýänini nykdy. Ma'lum bolýarly 2022-nji ýylyň 28-29 martynda Gazagystan Respublikasynyň Almaty şäherinde garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşy döwletleriň parlamentary assambleýasynyň 30 ýyllygy münasibetli bu assambleýanyň geňeşiniň dawraly meclisiniň geçirilmegi diýip hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Şonuň bilen maglykda döwlet başlarymyz Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mämmedow ýyldanıp, onuň ýolbaşçylygynda Türkmenistanyň wekiliýetiniň bu ýubiley meclisi, onuň şäherlerine geçirijek çäleler we duşuklary işe gatnaşmak üçin goňşy we dogonluk ýurdu, golluk iş taparyny amala aşyrjakdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz degişli buyruk gol çekip resmi namany sanly ulgam arkaly Milli Geňeşiň meclisiniň başlygyny ýerdi. Meclisiň ahyryna döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow meclise gatnaşjylary Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesinde bellenmegi bilen ýene bir gede gutlap, olary berk jan saglyk jogapkär işini ul üstünlükler ardy etdi. Şol gün hormatly prezidentimiz ul wekiliýeti ýolbaşçylyk edip Türkmenistana gelen Türk döwletleriň guramasynyň ýaşular geňeşiniň başlygy Binali ýyllarym kabul etdi. Mihman ikişäk duşugy mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň mähirli salamyny ýetirdi. Hemde pursatdan peýdalanyp, Türkmen döwletiniň başlygyny 12-nji martda geçirilen prezident saýlawlaryna önemli ýeňişi bu wezipe girişmek bilen gutlap, iň ýokary döwlet wezipesindäki giňerimli işlerini ul üstünlükler ardy etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoş niýetli sözler üçin ýeri sevit guramasynyň ýaşular geňeşiniň başlygyna minnetdarlyk bildirip, öz geregine Türkiýe erdişine iň gowy arzuwlaryny aýtdy we dogonluk türk dilli ýurtlar şol sany Türkiýe bilen hyzmatdaşlygyň giňeldilmeginiň döwletimiziň daşary syýasy doktrinasynyň möhüm ugry bolup durýanlygyny aýtdy. Ýakyny geçirilen we ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasat durmuşyna möhüm waka bolan prezident saýlawlaryna türk döwletleriň guramasynyň synç hökümine gatnaşanyň üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwletara gatnaşyklaryň depkinli ösdirilmegine ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen türk toplaryna ul orun berilýär. Iki dogonluk ýurdun halklaryny köp asarlaryň dowamyna baglanşdyrýan taryhy medeni gatnaşyklary nazar almak bilen insanperwer ulgamdaky özara gatnaşyklary möhüm ähmiýete ýa bolýar. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we türk döwletleriň guramasynyň ýaşular geňeşiniň başlygy bir-biregi diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen gutlap, Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky däp bolan dostluk we dogonluk gatnaşyklarynyň mundan beýlegen ýygydarly putulandyryljakdygyny önem bildirdiler. Şeýlede Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ýeli ýaşulsy Gurban Goly Berdimuhammedow türk döwletleriň guramasynyň ýaşular geňeşiniň başlygy Binali ýyllarym kabul etdi. Duşuň dowamyny türk döwletleriň halklary bilen türkmen halkynyň müňgürlükleri uzaýan taryh köklerini, medeni we ruhy kymmatlyklaryň umumlygynyň baglanşdyrýanlygy bellenli. Munyň özü Türkmenistanyň türk dilli döwletler bilen netijeli siýasy diplomatik, sowda-ykdysady hemde medeni insan-perwer gatnaşyklaryny giňeltmek we berkitmek üçin ygtybarly binýat bolup durýar. Şeýlede duşukda ýurdumyzyň türk dilli ýurtlar bilen parlamentary gatnaşyklary ähli urlar boýunça ösdürmägi we bu wagtda hereket edýän degişli düzümleriň işine gatnaşmagy gyzyklanma bildirýänligini nykdy. Duşuň ahyryna türk döwletleriň guramasynyň ýaşular geňeşiniň başlygy wagt tapyp kabul edenligi we netijeli gepleşikler üçin Milli Geňeşiň halk maksadynyň başlygyny tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Hemde oňa ýene bir gerek işini ul üstünlükler ardy etdi.
Şeridi kepten dowamyny zähmestör daýhanlarymyz üçin üren jogapkary döwür halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň gowuçy ikisini ýerşildi. Arkadaly serdarymyz hormatly prezidentimiň başçylygyny diýarymyzyň Ahal, Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna bu möhüm çäre guramaçylykda geçirilip, gowuçy ekiş mewsümine dawraly ýagdaýda badalgy berildi. Kepten dowamyny bol geçen möhüm wakalar hormatly prezidentimiň başçylygyny halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmak ugruna amallaşdyrylýan tutumly işleriň rowançlyklary beslenýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna urildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň giň golawlary netijesinde türkmen halkynyň baý, şöhratly geçmiş taryhyny ilmi nukdaý nazardan öwrenmäge ul inserliýär. Häzirki wagtda Mar welaýatyny da halkymyzyň gündelik durmuşyny ulanýan milli gymmatlyklarymy açyp görkezmek, döwrwap rowşda janlandyrmak we geljeki nesillerimize miras galdyrmak ugruna asyrly işler durmuşymyza ornaşdyrylýar. Asırların kämillik synagynyň geçen türkmen durmuşynyň aýrylmaz hemrasy bolan güllik keçeleriň dürli görnüşleri ähli döwürlerde de dünýä ýüzünde uly isse bildirilipdir. Häzirki wagtda da bu gadymy sunagtymyz bolan türkmen aýgöýlarynyň bezegi güllik keçeler taýýarlamakda. Mar welaýatynyň ýolutyň etrabynyň zähmetseýär bagtyýar zenanlary ahlasy zähmet çekip öz münasip goşunklaryny goşýarlar. Çeper ile zenanlar güllik keçeleriň durly görnüşlerini taýýarlamak işlerini usatlyk bilen ýerine ýetirip, ösüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde. Ene mamalarymyzdan galan ýol ýörüleri dikeltmekde asly işler durmuşa geçirýärler. Öz bolşy manyny özüne jemleýän bu nagyşlar halkymyzyň geçmiş taryhy bilen baglanyşyklylar. Her welaýatyň özüne mahsus keçi önümleri bolup, olar durly ölçeklerde taýýarlanyp, özlerine mahsus atlar bolupdyr. Keçi önümlerini taýýarlamak köpçülikliň zähmeti talap edip, häzirki güneçeni öz gymmatyny, sarpasyny ýitirmän dowam edip gelýär. Ene mamalarymyz özleriniň zekin döredijiliginden, ukyp başarnyklaryndan döreden güllik keçeleri bilen aýgöýlaryň içine bedäpdirler. Bu keçeler ekologiýa taýdan arasy bolup, insan saglygyna peýdalyk bilen häzirki günleriçeni giňden ulanylýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyzyň geçmiş mirasyny goramak hemde ony gaýtadan dikeltmek döwlet derejesinde alınıp barylýan wajyp ugurlaryň birine urildi. Beýik İpek ýolunyň ugruna ýerleşen taryhy medeni ýadygärliklerde gada wagtarys işlerini geçirmek we milli mirasymyzy almy taýdan wagt etmek babatda uly işler durmuşa geçirilýär. Türkmeniň şöhratly geçmişini özüne jemleýän gadymy Dehsan döwlet taryhy medeni gorakxanasyna alınıp barylýan işlerim has gowunurjdarym. Balkan welaýatynyň Eterek etrabynyň çägine ýerleşýän gadymy Dehsan Eterek deriýasynyň aýag ujunyň demre gazygynaky sehra giňişliklerini eýeläpdir. Hemde ol Hadar deňiziniň günnägor tarapyna ýerleşýär. Bu ýurtda ýaşaýyş biziň eramyzdan öňkü 2-nji müňýyllygyň 2-nji ýarymyna başlap 15-nji asra çenine dowam edipdir. Bu ýerde öz goşly arhitektura sunugaty, almasenetçilik, sewda gatnaşyklary ýokary ösüş derejesinde bolupdyr. Dehistana 100-den gowrak owa şäherde kişiler. Dehistanyň tutýan umumy meýdany 200 hektar ýere ýelýär. Eterek deriýasydyr, Summar deriýasynyň birigän ýeri çat diýilip atlanyrlýar. Dehistan ülkesiniň merkezi orta asr şäheri Misryan bolupdyr. Misryanyň güllebesen döwründen bäri şäheriň buýsanjy hemde gowonjy bolan Juma meçitdir. Binadaky ýazgylaryň daş töwerekleri türkmen halaryna hemde keçelerine salynýan nagyşlaryny kybapdaş geometrik şekiller bilen kemsiz bezelipdir. Misryan şäherine arkeologiýa barlyglar 6 sany meçidin galynysyny ýüze çykardy. Bu gadymy toprak orta asyrlarda özüniň milli binagalyk sunugaty hemde ýerli gurulşyk aýratynlyklary bilen jahana ýaňsapdyr. Gadymy Dehsan döwlet taryhy medeni gorakxanasynyň çäginde üstü açylan kerwansaraýyň diwary üren berikden gurulypdyr. Bu ýerde geçirilen gözlekleriň netijesinde ýüze çykarylan tapynlaryň esasyny keramika gaplaryň bölekler tutýar. Bu ýerde meýweli baglaryň durly görnüşleriniň ilaýatyda nar, hurma, zeytun ýaly subtropik meýweli agaçlary ösdirip yetişdirmek üçin iňen amatly mümkinçilikleri bar. Ýurdumyzda arheologik ýadygärlikler öwrenmekde hemde gorap saklamakda döredip berýän giň şertler mümkinçilikler üçin gadymy Dehsan döwlet taryhy medeni gorakxanasynyň hünärmenleri hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşigimizde kepden dowamyny araşdyrýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik ezizileşler, hormatly eleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, geleňi bolsa mart aýynyň 28-den aprel aýynyň 3-üne çenli kepden dowamyny
Yurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyza bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda we ahyryny yurdumyň çägini günwatardan maýl howa akymyň arlaşma netijesinde diýarymyň ähli welaýetlerine hepdeniň başynda we ahyryny atkem ýagşyň ýagmany, şeýle-de howanyň gejegi temperaturalarynyň atkem ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy yurdumyň barkany welaýetine üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarymyna atkem ýagşy ýagar. Demiraz günwatardan günnogary orun ötgän tezligi sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradusan 14 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 23-28 gradus, welaýetyň Kanarya etraplaryny 12-17 gradus maýl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahly welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarymyna atkem ýagşy ýagar. Demiraz günwatardan günnogary orun ötgän tezligi sekundda 6-17-den 12-17 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradusan 10 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 8-13 gradusan 28 gradus çenli maýl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyň Mary welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda atkem ýagşy ýagar. Demiraz günnogary tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 5-10 gradusan 13 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 9-14 gradusan 26 gradus çenli maýl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewak welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda atkem ýagşy ýagar. Demiraz günnogary tezligi sekundda 6-17-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradusan 10 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 8-13 gradusan 25 gradus çenli maýl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyň Daşoz welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda atkem ýagşy ýagar. Demiraz günwatardan günnogary orun ötgän tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusan 10 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 6-10 gradusan 20 gradus çenli maýl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda atkem ýagşy ýagar. Demiraz günwatardan günnogary orun ötgän tezligi sekundda 7-10-dan 12-14 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 5-7 gradusan 10 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 11-13 gradusan 23 gradus çenli maýl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça mart aýynyň 28-ni magnit gradiyatasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz mart aýynyň 28-inden aprel aýynyň 3-üne çenli hepdeniň dowamynda ýurdumyň welaýetlerine hem de paýtagtymyza bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolyňyz. Eziz watandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 göterim artmagy, hem howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz borun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjaý etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mähriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyz senlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymy Türkmenistan ýakly wabatlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşeriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýa adamlar.